Türkmenistanda häkimetlerin ilaty ilkinji nowatda ýaşlara gözökçüligi göz görteli güýçlendirilýär. Soň günlerde ýurdun ýokary okuw mekdepleriniň umumy ýaşaýyş çaýlarynda ýaşaýan ýaşlaryň özlerini alyp barşy, okuwdan boş wagtyny geçirşi we hatda tahýa geyip geýmezligi gözökçülik astyna düşdi. Baralykda köçelerde jemgyýetçilik transportynda iradyň üst başyna polisiýa tarapyndan gözökçülik edilýär. Käbirleriň eli goşulary hem barlanýar. Okuw sagatlarynda ýa-da çärelere gatnaşýan wagtynda bir gözökçülik astyndaky türkmen studentlary indi boş wagtynda hem öz isleglerine görä wagt geçirmekden mahrum edilýär. Umumy ýaşaýyş çaýlarynyň işgärleri we okuw jaýynyň mugallimleri ýaşlaryň dinç we bayramçylyk günleri näme edýänligine, okuwdan soň akşamlaryna nähili wagt geçirýänligine, nire barýanlygyna dolu gözökçülik edýärler we hatda islendik zerurlygy üçin şol sanda dükana çykýan pursatlaryny hasabalýarlar. Umumy ýaşaýyş jaýlarynyň komendantlary we gezek-gezegine nowatçylyk çekýän mugallimler günüzin we tutus gize gözökçülik alyp barýarlar. Bu ýagda ýaşlary örän erbet täsir edýär, rahatlyk döredýär. Olar özleriniň ruhy basys astyndadygyny, sagty durmuşyna ýol berilmeýändigini aýdarlar. Olaryň ähli hereketlerini mugallimler, dekanlar, rektor, prorektorlar, bölüm müdirleri, sınıf ýolbaşçylary tarapyndan kesitlenýär. Dip Aşgabatly studentler bilen gürleşen habarçymyz aýdar. Şeýle-de gözökçüleriň aladasy oglan hem gyz okuwçylarynyň kellesinde tahýa geyip ýörmegini berja etmekden ibaret. Bu hem studentlerde garşylyk duýgusyny döredýär. Habarçymyz şeýle diýär. Ýaşlara dumly dustan edilýän batışlar we gadagyncylyklar olara yaramaz täsir edýär. Olar görkezmeleriň tersine hereket edýärler. Studentler okuw wagty hareket etmek wagtynda tahýasyny sypyrýarlar. ýa-da umumy ýaşaýyş jaýyny terk edenden soň tahýasyny çykaryp kitilerine salýarlar. Telefon gadagyncılıklaryna garamazdan gidilin ýerlerinde telefon götürýärler. Habarçylarymyz bilen gürleşen enatalar we käbir mugallimler gadagyncılıklaryň studentlaryň psihikasyna erbet täsir edýänligini we dolu gözökçülik astyndaky ýaşlarda agressiýanyň artmagyna sebäp bolýanlygyny belleýärler. Kapatada saklanyan haldaky oglanlar dasarda özleri ýaly diň dostlaryny görende zynjyrdan boşan ýyrtyjylar ýaly birek-biregine igenip ursa basgysýarlar. Sket ýetirýän ýakylyklar hem bolýar. Dip habarçymyz aýdýar. Bu ýagda ýurdun orta mekdeplerinde okuwçylaryň ahlak terbiýetine bagyşlanan ýygnaklaryň köpelen wagtyna gabat geldi. Gyz okuwçylary mejburi ginekologiýa barlygyndan geçirilýär. Mektep okuwçylarynyň mobil telefonlary ýygyderli barlanýar. Bu aralykda köçelerde we jemgyýetçilik transportynda polisiýa gözökçüligi güýçlendirildi. Aşgabatda awtobus duralgylarda ir sagat 7 we 9 aralygynda etrap polisiýasynyň işgärleri nowatçylyk çekerler. Olar ýylatyň üst başyna sinedýärler we käbirleriň eli goşlaryny barlaýarlar. Olar esasan duralgylarda awtobusa garaşýan adamlaryň nähili geýnenligini, erkek adamlaryň sakkalynyň öskün bolup bolmadygyny synlaýarlar. Şeýle-de polisiýa geçip barýan piýadalaryň el goşlaryny synlap uly gowrumly el goşup boranlary saklap sumkularyň içindäki düzümini barlaýar. Dip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň ýene biri 20 fevralda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä eşikleri hor homsa adamlar hem polisiýanyň ünsüni çeker. Polisiýa olary gyra çekip jüwlerini çöwürip barlaýar. Ýoldan näde dogry geçen adamlar hem saklanýar we jerimäsi de bar bolýar. Elinde 3den köp çörek alyp barýan adamlar bolsa polisiýa tarapyndan diňe bir saklanman polisiýa bölümine alınıp barylýar. Türkmen häkimetläriniň ýaşlaryň okuwdan boş wagtyna gözökçüligi güýçlendirmegi we tahýa geýmäge mejbur etmek boýunça alyp barýan hereketleri ýurtda adamlaryň şahsy durmuşyna goşulmagyň, hereket azatlygyny çäklendirmeginiň we millilik düşünjesini zor bilen ornaşdyrmak tagallalarynyň nowatdaky tapgyryna gabat geldi. Häkimetleriň adamlaryň daş keşfine geýýän geýimlerinden başlap ýüz gözüne, saçyna we sakkalyna çenli gözökçülük edip täsir ýetirmek boýunça alyp barýan çäreleri 2 ýyl bäri dowam edýär. Ýa-ni Ýakynda Birleşen Milletler Guramatynyň Adam hukuklary boýunça komitetinde hatabat beren türkmen resmiýetleri şeýle hereketleri raýatlaryň hak hukuklarynyň depelenmegi hökmünde ikrar etmekden boyun gaçyryp muny milli desturlar bilen düşündirmäge çalışdylar.